31. werinjacakdy. Ja burda Türkmenistan Prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu ýoladyt bilen sanany ulgamar kaly ýyşma masawatynyňe geçirip bu ýoladyrda paýta ýygnynyň dep günleriniň güýçlendirilmegini emde daýhan birleşikleriň başlyklarynyň seljerilmegini tapşyrdy. Masawatyň dowamynyň käre näçe daýhanlaryň wizwýt bolan kynçylyk dore şol sanany özüniň suw döküni we tehniki bagly anyk meseleleri gozgolmady. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Berdi Muhammedow ahal mary Lebak we Daşgul vilayetlerini käbir sebitlerini pawta ýumunyň depkünleriniň pesligini aýtdy. We Balkan vilayetini möwtümleýin oba hyzyrlyk işleriniň depkünleriniň güýçlendirilmegini tapşyrdy. Döwlet mitbuaty ösüp ýetýän pawta hasylyny soň kanatyna çenli ýygnap almak üçin prezidentiň vilayet häkimlerini anyk görkezmeleri berenligini aýdýar. Munyň bilen Türkmen prezidenti Akjavraýyny 3-nji gezek ýurtda ilerlik bildirýär. Mundan başga Prezident Berdimuhammedow hökümet agdalary bilen 16-njy oktýabrda bu 23-nji oktýabrda geçseler mi yurtda tagty ýygnyň diýip günlerini güýçlendirmegini aýtdy. Galiberse de halk maslahatynyň başlygy eks-prezident Gurbanly Berdimuhammedow hem 22-nji oktýabrda welaýet häkimleri we kanun çykarjylary bilen Aşgabatda geçiren ýygnawyna Oba hojalyk pes diýip babatda ýol başlary güne käldi. Döwlet başçysynyň pes diýip babatda welaýet häkimleri aýtdy. Ýa-ni halk häriniň stoýxanlaryň ekrançylyk suwlarynyň mineral dökünleriň we oba tehnikalarynyň üçinçiligi bilen bagly ýüzbeýiz bolan problemlary Durlu sevittirin azatik radiosunun xabarçıları bilen gurungdaş yerli dayxanları ödlörünün yıllar boyu duçar volyan öpçünçülük meselelerinden şikayet edyarlar. Turkman sani dövlet tavsirini yiriyan oba hudoluk yekinleri öpçünçülük yetiştirilini dövlet dayxanların su, dökün ve tehnikayali öpçünçülük meselelerini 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 öpçünçülük Mineral dökünler bu ekransılık suları öz vaatını yükçün edilmeyer deyip marlı bir iki İki hep de teori gümünden odal adattık radyosunun haberçisi bilen gurrung döşlükta itti. Bradyon 6. akte avda da attık radyosunun haberçisi bilen gurrung olan balkanlı kerenecilerin bir neçesi sevitte emele gülen dizil gıtçılığının garlıç kerenecilerin oğabı hocalık tehnikalar bilen yükçünçülüğünü bökdü yanını gurrung verdiler. Alibersi de yurdun kevr sevitlerini kerenecilerini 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 Töllümə meəbur ediləə gurrun verdiər. Ekiş işlerini valtında geçirmek üçün, mineral dökünlörnün hem də ekərançıılıq suğularının valtlı valtında übçün edilməginini qədənmək üçün ova çılarına pul tölüməlivol yarı. Muvolsa köp sanlı dayhanların qurbu çatma yaarı. Diýip marly bir oba hojalyk işgär aktýabryň 2-nji hepdesini ala tutuk radiosynyň habarçysy Prezident Perdi Muhammedow hotwyrynjak aktýabrda geçiren iş maslahatyny daýhan birleşikleriniň başlyklarynyň işi talaba laýyk başarnykly ýerine ýetirmekleri bilen baglanyşykly seljerme işleriniň geçirilmelidigini tapşyrdy. Şeýle de welaýet häkimleri daýhan birleşiklerine geçirilen boýunça hasabat edildi. Bu ýyl Türkmenistan boýunça 580 000 hektar meýdandan 1 250 000 tonna pagta hasyny meillustrilen. Döwlet meddewgaty welaýat häkimläriniň hasabatyna salgylanyp paýta hasylyny ýygnap almakda kombaynoryň, hasyl daşayan tehnikalaryň hem-de gaýuldyşarmanyň kanalynyň böketen şew ýoly goýmak ugryna wewur işlerini geçirilenin añlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun paýta önümçiligini mezburlu rähmetden peýdalananyny, buýjet işgärleriniň Ýa da olaryň ýygym üçin pul tölemäge mejbur edilýändiklerini habar berýärler. Şol bir wagtda ýurduň dürli sebitlerini eklenç aladalaryň arasyna ödesleg bilen ýygymy gatnaşýan haqyna tutma ýygymçylar bolsa, bu ýyl gowuç meýdanlaryna pawtanyň hasyrlylygynyň pes bolanyny aýdarlar. Bu ýyl pawtanyň hasyly ötün ýyl kysmynyň pesip marly bir ýygymçy Yang yakyna da radiosunun habarcısı bilen gurung döşlükde aýtdy. O bu huzurluk işini bagşlanyp geçirilen ýokary derejeli maslahatlarda sebitlerde dowam edýän pawtyýymyň dep günlөрinin güýçlendirilmegine üns çekliar, ýöne paýtaňyň hatyrlylygyny pes derejede agdırmayar. <laughs> Marvel aýtynyň ýangyç goýdu beketleriniň aglabasynda awtolow benzininiň gytçylygy dowam edýär. A90 ýaş kysymly awtolow benzini vilayatyň diňe käbir beketlerinde satywa çykarylýar. Ýöne bu benzinden ýurduň ähli raýatlary peýdalanyp bilmeýär. Ol kanun goýrajy edaralaryň iş şäherlerine satylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan maglumat berdi. Vilayatda A90 ýaş kysymly awtolow benzininiň gytçylygy ýitdi duýulýar. Bu benzin yangın tıskoyucu beketlerin kəb yerində, soltandı mar səhərində dini üç tatilyar, yöni ol adı tıraayitlərə berilməyər. Ondan dinga kanun goruji edarlarin isharlar tatan alp bilyar. Adata adamlar varta, atoltu nash benzinanang yoktu guna Dib marla aftolo sürücüsü ananimlik şertinde aytte. Yanlıç goyucu beketlerin bir nachi hünarmenin aytmanu ora atoltu nash kisimli benzin dinga vela aytin prokuratura, milli hopsallik ve polisi edaralarinin isharlarini satilyar. Yolvashlar munun sebeplarini düşündürmeyarlar dib, efirda atlandirlmasadlarini soran bir hünarmen belledi. Sholbirva da habarçyymyz tebigy ýamyç hyjı beketlerinde A80 we A92 kыsımly awtolo benzinlerini tapdırmanygyny ýöne onuň hiridarynyň azdygyny habar berýär. Ulyg surjylaryň ençemesini habarçyymyz aýtmagy üçin, munyň sebäpleri bu kыsımly benzinleriniň hiliniň juda pes bolmagy we awtolo ziyan ýetirýän döwlet bilen baglanyşykly. A80 we A90 kısmyny aft ulag benzinlarning dizimi xapa we ulary yaq usulup köpüldilip satylýar. Bu bolsa onun hilini pese gaçyryar. Aft uluglaryň hereketlendirijilerini adat taqysyndan has tiz wagtda xatardan çykaryar. Dip marly sürüji belledi. Ýanyç goýuji beketleriň hünärmenleri sewitde emele gelen ýanyç gytçylygyny A90 kısmyny aft ulag benzinniň daşary ýurtlara satylmagy bilen baglanyşykly dygnaýdyarlar. Ili kivashda dashari yurtdora A-9-1 kisimli benzinini satmak meyillestirlipdi. Emma bu benzinin xridari az volansong, A-9-5 kisimli benzinin daşarı yurtlara satugunu doam ettirmek guzunguna Şol Shol hevepli birin cinayabrdan vashvab, sevitin kabir yanaz huyji beketlerine a 9 benzinini satilip başlanar. Onun her bir litri iki manat bolor. A-9-5 kisimli benzinin bakhati bir yarim manat aden. dip hünermen bellede. Adatlik baydilanlar varada marinin hakimligi, Turkmenhime Türkmen Turkmennevit dövlet kanserinler bilen habarilashib, goshmaca maglumat ya komentari alip bilmedi. Bu yagdaylar varada andit chavol shayali yurt hakimiyetleri ve meze seri ishteler him dımyari. Yoni yurtta itilexen benzin yetmechili varadaki maglumatlar yanicin dashari yurtlara satilyandil haqda dövlet gozovchili meze seri ishtelerinde ve yarim resmi hukumetchi neshirlerde habarilarin id giderli chap edilýän mahalyna geldi. 24-nji oktýabrda hökümetçi türkmen portaly neşiri Türkmenistanyň Azerbaýjany benziniň 42 000 tonnasyny eksport edendigini we munyň bahasynyň 50 million amerikan dollaryna goýulýan bolandygyny mälim etdi. 17-nji oktýabrda bolsa Türkmen döwlet habarlar agentligi şol aýyň 2-nji hepdesinde Türkmenistanyň döwlet mal birjasynyň sowdalaryndaky gelişikleriň 20-sinin hasaby alnandygyny habar berdi. TDH O1 we Özbäk iýe şewürläriniň Türkmenhimi Döwlet Konserniniň kärhanasinda öndürilen Eko 90 awtolo benzinini satyn alandygyny we gelişlikleriň umumy bahasynyň 18 million amerikan dollaryna golay bolandygyny hem bellädi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurduň nebit goýlary we daşary ýurtlara satylýan ýanyjyjyň bahasy barada açykça maglumat bermegärler. Iňlis Britiş Petrolemiň 2021-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä Türkmenistanyň al million baradaky bolup barabar edilin nevit newit gorlary bar. Şeýlede hökümetçi Orient neşirining 10-njy iýunda çap eden maglumatynda Türkmenistanyň 293 görnüşli awtolog benzininiň 1 tonnasyny 1028 amerikan dollaryna satýandygy ma'lum edildi. Muwagaramadan ýangyja bay Türkmenistanyň ýylaty benzin gyçylygy bilen ýyl-ýyldan ýüzeýdi bolýar. Soňky 2 ýyl bäri ýüze çykýan bu gyçylyk soňky 4 aýyň dowamynda hasta ýitleşdi. Ýurdun Mary Balkan we Liwa vilayetlarynyň ýaşaýjylary käte satudan ayrılan kätede çäkli möçürde satılan benzini satın almak üçin uly nowatlarda garaşmaly boldular. Geçen aýyň birinci on 10 günlüginde bolsa, käriniç daýhanlar dizel ýanygyjynyň ýetmezçiliginiň Balkanyň käbir sewitlerinde ekiş möwsümini bökdeýändigini habar berdiler. Ýurduň dürli sewitlerindäki ýanygyjçylygy Russiýanyň Ukraina esasyz çözmegiň arasynda tutuş dünýäde, hususan da Ýewropada ýanygyj energiýa serişdelerini bahalarynyň 7 derejede

Son günlerden beri Mari Türkmenavat magistral yolunun uğrunu yol polisiyasının bu kudog ilden tuturun işgarlarının sani göz görtölü köpöllü. Geçen şenvi günü Levap gülayetinin zergir etrafçasından Türkmenavadın akvalarına çenli ağırlıkta ağzından 4 sani dürlü yerde 8 polisi işgarının elleri aradarli yolun arasındaki bağların arasında bu kulup duranını gördüm. Dip yerli sürücülörün biri birinci nayavrda gurrun verdi. Ol yol polisiya işgarlarının yolun iki tarafını kim gözükçülük ediyandiklarını, geçip bariyan xususu uluqların tas əhlisini saklayandiklarını kim belledi. Eğer de keskiyitlenen tiyillikten geçmedik olsan, polisiya uluqların daşkı ornusunu, arastalığını, ilkinci medicina kömökbukçosunu dağı ırsarap, sürücünün bolmasa özümüz öz öd aramızda oňşa el diýmegini, yani ýagny para teklip etmegini garanjak bolýar. Polisiýa ulagyň jerimi durulgasyna äkidilme bilen hem haýwatatdy. Başyny utarmagyň hatyratyny alasy 20 manat töwereklerini para bermeli bolýarsyň. Dip sökbetdeşimi sözünə qoşdi. Ol politsiyanın itaatan hem xutut xujulukları, dürli itvaplari, qurulus qaritlarini da sayan, ya da bazıra malakidip bariyan yukuloglarini xas köpsakla yandiklarini kim belledi. Sol bir vaqtda bu yagdaylar bastan geçirin adatlan yeni bir tökbetdeşinin sözlerine öre, yol politsiyasi, daski kesbi hapı, yol qadalarini gorni tinvoziyan, dövlet belgili ulogolori gormizlili gormizlili Polisiya xususi yuklolarına has köp azar bersa da yolun urunaka avtobanın qurulushuna alıp baryan yaşıl devlet belgili ulawları asla saqlama yary. Munun bir neçe gün öň magistral yolunda xususi ulawmy devlet belgili bir yuklaw bilen deňe çyrak sürip Yuklovnun daşkı keşvi cuda hapadı. Çıralarının bir hem dövüktü. Şeyle de üstüne gereginden has artık gurluşu karitleri yüklönüptere. Yolun bir yerinde polisi bu kudun hovlukmaş Men radarı düşmecek olup tizlimi peseltsem hem devlet belgili yuklovu gayta hereketini arttırdı. Polisi dine meni sakladı. Dip hopsuzluk aladalar sebeple atlandırılmasızlığını soran Türkmen avatlı sürücü gurrun verdi. Ol polisiýanyň kesgitinden tezlikden 15 kilometr artyk geçendigi üçin jerime ýazma kaybaty bilen para alandygyny emma beýleki Haz tiz herkededen uloğuy neam sebepten saklamandagı bilen gıdıklananda, polizia işgarinin ona köp biljik bolma, yolun bilen bolu ver, deyip dızmaslık bilen yüzünü alıp koy verendögünü hem belledi. Azatlığın sökbetesleri odork tecrübelerine talgılanıp, polisyan üstünden arda ettiğinem, hiç gili netice görülme yandigini, qayta sonu bilen özlerine basış aydıp, bu yağdaylar boyunca degisli idarlara şikayet etmeyen, dini xabar teristilerini üstü bilen əskar etmeyi saylap alandıklarini bellediler. Türkmenistan'ın hakimetleri ve yerli metbo teristileri sevitin kuchelorinda palitsa guzuqchilugunin guishlendirilmagi ve onun sebapleri varada achachan xavara bermeya erlar. Azatliin bu varada Mari'nin ve Levav'in yol palitsasindan komentari almaqti inansiqlari hem basa barmadi. Sonqa aylarda Turkmenistanda hakimetler kuchelorda palitsa guzuqchilugini guishlendirdiler. Tomasin dovaaminda Marida yol palitsasi gizilinip durup, kuchelor piyazalar uchin guzungunda tutulmatik yerlerden kizip gecin rayitlara zirimi thalandagay mealim boldi. Sol bir vaqtda politsiya ishgarlarindan jerimi planini dolmoq talab edilgandigi hem belli boldi. Tomsun ayaqlarinda Balqan vilayatining Turkmenvasi shahrinda politsiya dinan turujulari qarshi gudukchilik guslandiribdi. Turkmenistonning ichki ishlar ministerligi va unga tegishli idoralar alnib barilgan bu chaharlar va resmi bayonot bilan chiqish etmayarlar.